30 ýylyň dowamyna ýa-ni Türkmen oppozisiýasy ýa oppozisionerleri dörli partiýa ýol başçylary hereket ýa öz başlyk adamlar birleşdiler, ýene-de dagadylar. Näme üçin? Şol hemmejigem şol kürsü üçin öz aralaryna oňşup bilmediler, şol prezident kürsüsini nädip paylaşmaň ýoluny we uğrunu tapmadylar. Täp islenlik adam ýa şo dalaşgar özüni prezident ornuny gördi ýa da özüni premier minister ornuny gördi. Şo taýda alalyş kazanylmansaň bolan wakalar şoňa düşen günümizde şu. Ondan başga da men Türkmenistanyň içeri işler ministeri bolmaly. Men kanunçy, ikinciden men ömrü boýadyk gelýän meniň ornum, ýerim parlament. Onu şu pikirden hiç sesem giýilen adamlar. Şoňa diýildi. Bu oranda şu ulukça taýda oturuň hemmäňiziň öýüňize sag.